I am black. Öy, duray bolano. O ne bolano o? Näme diýip dursun sen? A diýmer dedim diýen. Ýalňyş diýip dursun o. O ne ýalňyş o? Kinoda şey diýämi? Ha? I'll be back. Tekstin uraqaq gördüňmi? Okudum o. İngilizce bir bilýän. O bilýän ho. Bolan ötäzener, dogry diýdi. Film termometr, double 1. Öy, termometr däl o, terminator. Ey, ne ýazyp bilen okmay. Can. Tutum. I am black. Öy, bolano ko. O ne bolano o? Ýaňy aýtdym men sana tekstin, ýalňyş diýen. Men dogry diýen o. Arnodam kinoda şey diýä o. Men dogry diýip duruşma. Sen ýalňyş diýen aýtam. Tekstin uraqaq gördüm, täzen oku. Aleyna tekst getir. O ne ýalňyş diýemmişsin men. Açany. I'll be back. I'll be back. Ha, I'll be back diýen. İngilizce de diýip bilen oga tüpüm. Bol men ýalňyşym. Daway, täzen bol. I'll be back. Film transformator, double 2. Eşek transformatör mü sol? Tudum. I am black. Ýalňyş diýen o. Bol ýalňyştym. Daway, täzen bol. Men kesek bol. Amalia. Amalia nerden Sen geliyor? boluşturyan meni. Sen boluşturyan meni. Men kilem boluştur. Sen boluşturyan. Çok çık. Daway, täzen al. Yolla sesyon, amalyan nereden geleni gowul ýanay men. Gecelerine yatany o amalya diýip. Agdyňa dubulum bolam o sen. Şu ayranla gerek ustam. Ha? Gerek us dubul. Tudum. I am black. Ýalňyş o. Sen abi bak başladın ama yetişen etin mi atırdın? Çörik göğen düştün mü? Oňaryň oga. Men oňaryan senin oraň boş. Ýem sanaý. I am black. Kakam piliydiler. Etika dereska. Tura eşek görüň okmy. Ne doýnajaksın bile? Ne doýnajak o? Oňaryň okdyň, ne doýnajak? Bup görsün görüň okmuň. Aljak bolsun. Ne o? Heçde ne pişo? Ha? Ne pişo? Ferada daşdy o. Ha? Yaran. Galut boljak diýen o sen. Galutça bol bilmeýän sen. Eşitýänmi? Eşek. Ademin gidenini adem eder. Bolmajak zat ýok duruşdyňmy? Göwnüň etmese gidiber yaran. Gider oňarjak birini taparyn. Size günü malmandyr. Sag bolun. Albay. Sag bol. Nira, burada yaran. Bar galaw. Yaran. Bari mer tago, ýok bolar. Yaran. Sana diýen. Öy, terminator nira var ya? I'll be back. Ey, telefon aptı, res kalsana karışık. Bar.